Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 6-njy dekabryna aqsanyny Türkmenistan Russiýanyň Merkezi Aziýadaky strategik hyzmatdaşy altyn teňgeleri satyn almak üçin ilkinji bankomat iň owudan düýe saýlany. Ronaldo Al-Nassr toporuna geçýär ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyzy giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan Russiýanyň Merkezi Aziýadaky strategik hyzmatdaşy. Şu gün Türkmenistanyň Ministrler Kabinetining başlygynyň ornwasary, Daşary işleri ministri Raşid Meredowyň ýollaşlygyna wekiliýet Russiýa Federasiýasyna saparda bolar. Türkmen wekiliýeti ykdysady hyzmatdaşlyk goýunça Türkmen-Rus hökümetlari topurynyň 12-nji mejlisine gatnaşar. Türkmenistanyň wekiliýetiniň saparynyň öňü syrasynda Russiýa Federasiýasynyň Daşary işleri ministrligi resmi saýtynda beýanat çap etdi. Şol beýanaty şu gün Türkmenistanyň Ministrler Kabinetining başlygynyň ornwasary, Daşary işleri ministri Raşid Meredowyň Russiýa Federasiýasynyň Daşary işleri ministri Sergey Lavrowyň arasynda duşşuk ödüňine tutulanır. Türkmenistan Russiýanyň Merkezi Aziýa Sewtindäki strategik hyzmatdaşlar. Şu ýylyň 10-njy iýulynda Türkmenistanyň prezidentiniň Russiýa Federasiýasyna amal aşyran saparyna gol çekilen strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak hakyndaky jarnamy köp taraplyny hyzmatdaşlygy giňeltmek we puhtalandyrmak babaty iki tarapyň hem ıgrarlygyny görkezdi diýilip Russiýanyň Daşary siýasat edarasynyň maglumat beýanatyna bellenip geçilýär. Türkmen wekiliýetiniň bu saparyna sowda, ykdysady, medeni insanperwer we ilim bilim ulgamlaryna gatnaşyklar maslahatlaşlar. Sevgi halkara meseleleri, şolsana Uganistanyňky ýagdaýlar, halkara derejetindäki ilkinji nowaty, garaşsyz döwletleriň arkalaşygy Birleşen Milletler Guramasy, Merkezi Aziýa goşmak Russiýa, hazır beýleşigi ýaly meýdançylarda gatnaşyklar boýunça pikir alşmalar bolar. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky gatnaşyklar ýygyderli ösdirilýär. Russiýa Türkmenistanyň esasy sowda hyzmatdaşlarynyň biridir. 2022-nji ýylyň 8 aýynda sowda dolanşygy 474,8 million deň boldy. 2019-njy ýylyň aprelinde Gazprom Türkmen TV gazyny satyn almagy täzeden ýola goýdy we iýerleýän gazyň möçberi her ýyl artdyrylýan. Moskwa bilen Aşgabat howply ýokunç keselere garşy görüşmek babatda hem hyzmatdaşlyk edýär. Türkmenistan Russiýa tarapyndan işlenip düzülen Sputnik we Epiwa Corona, Sputnik Light ýaly koronavirus sanjymlaryny ilkinjilerin hataryna hasap aldy. Geçen ýyl Aşgabatda 330.000 toplum Sputnik we 2022-nji ýylyň ýanwaryna bolsa 800.000 doza Sputnik Light sanjymy ýerildi. Medeni insanperwer we ilim bilim ulgamlaryna gatnaşyklar ösdirilýär. Häzirki wagtda Russiýada 30.000-den gowrak türkmen talibi bilim alýar. Aşgabatda Türkmen-Rus universitetini döretmek babaty iş alınıp berýär. Aşgabatda Türkmen-Rus bilelikdäki mektebi hereket edýär. Keçi sınıflar üçin mektebiň ýanyny goşmaça bina gurmak mümkinçiligine seredilýär. 2023-nji ýylda bir näçe medeni çäreleri guramak meýilleşdirilýär. Türkmenistan Russiýanyň medeniýet günleri, kino günleri, şol sany teatr artistleriniň alış çalşygyny guramak gözüňde tutulýar. Altın teňgeler satyn almak üçin ilkinji bankomat, kredit ýa-da debet plastik kartoçkalaryndan pul bilen altın teňgeler satyn almaga mümkinçilik berýän bankomat Hindistanyň Hyderabad şäherine müşterileri hyzmat edip başlady. Bu barada The Economic Times gazetine habar berilýär. Şeýle bankomat diňe bir Hindistana däl eýsem dünýäde ilkinji bolup durýar. Bu enjam Hindistanyň Gold Seeker PVC Ltd kompaniýasy tarapyndan işlenip düzüldi. Bu innovatsion tehnologiýaly bankomatdan altyn teňgeleri satyn almak mümkin. Bu bankomada 5 kilograma çäni 24 karatly altyn teňgeler ýerleşdirmek bolar. Müşterileri altyn teňgeler 0,5 gramdan 100 grama çäni aralygyna 8 görnüşde satyn alyp biler. Bu enjamyň esasy aýratyny altyn bahasynyň ekranyna görkezilip durmagydyr. Bu narxlar Londonyň gymmat bahaly daşlar birjasynyň kotirovkasyna laýyklykda ýygyderli üýtgäp durýar. Bankomat dol hemde ygtybarly goruk ulgam bilen enjamlaşdyrylanır. Kompaniýanyň berýän maglumatyna görä, enjam eslendik adamlara maliýe ýetgilerinden gaça durmak üçin altyna maýa goýmagy mümkinçilik berer. Şeýle hem banklary ýa-da altyn gümüş dukanyna barmak zerurlygy aradan aýyrýar. İlkinji gün bankomat 20 müşterä hyzmat etdi. Kompaniýa Hindistanyň çägini 3000 sany bankomat gurnamagy meýilleşdirýär. Iň owudan düýe saýlany. Häzirki wagtda Katarda dowam edýän futbol boýunça dünýä çempionatynyň çägine Katar Kemal Mezayin gözöllük bäsleşige geçirilip, onuň çäklerine dünýäniň iň owudan düýesi saýlany. Bu çäre Kataryň mehmanlaryny yerli medeniýet we depde suwlar bilen tanışdyrmagy maksat edildi. Ýurdun paýtagty Dohadan 25 km uzaklykda ýerleşen Şahaniýe sewtinde geçen bäsleşige 700 düýe gatnaşdyrylyp, olaryň belli bir bölegi Pars aýlagynyň durly ýurtlarynyň getirilipdir.
Gözellük beýteşigine gatnaşýan düýelere synlamagy futbol boýunça dünýä çempionatynyň jan koýulary kim geldi. Düýeleriň eýelerine berilýän baýrak futbol topunyň şekiline ýasalypdyr. Guramanyň tumoruny Hümer adly düýe şekillendirilip, onuň aýagynda futbol topy, üstüne bolsa gadymdan gelýän Katar libasy atylan. Hümer sözi arab dilinden terjime edilende köşk diýen manyny berýän. Gözellük beýteşiginiň ýeňji bolan düýäniň eýesine 200 000 Katar riýaly, taxminan 45 000 funt sterling pul bayragy berildi. Ronaldo Al Nassr toparına geçýän. Angliýanyň Manchester United topary bilen şertnamasyny ýatyran Cristiano Ronaldo Saudy Arabistanyň Al Nassr topary bilen şertnama baglaşdy. 1-nji ýanwardan Portugal futbolçusy Saudy toparyna geçer. O ýerde 2,5 möwsüm oýnar. 37 ýaşly futbolçy her möwsüm üçin goşmaçylar we mahawat girdijiler bilen 200 milyon euro gazanar. Marta neşriniň habar bermegine görä Ronaldo dünýäniň eng köp hak tölenýän türgeni bolar. Ronaldo 5 gedek altyn pökü bayragynyň eýesi we şeýle hem 5 gedek Çempionlar Ligasynyň çempiony. Portugal futbolçusy milli ýygynylaryň, Ýewropa çempionatlarynyň, Çempionlar Ligasynyň, Real Madrid toparynyň eng köp gol geçiren futbolçusydyr. Ronaldo 2021-nji ýylyň Thompsonda Manchester United toparyna geçipdi. Ol 2003-2009-njy ýyllar hem şu toparda oýnapdy. Şeýlekem Portugal futbolçy Sporting, Real Madrid we Juventus toparlaryna çykyş etdi. Ine mähriban müştoklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günki sanyna ýetirmek isleýän habarlarymyz işlerden barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Amerikan ýeşewler bilen doşuk. Türkmenistanyň prezidenti Sadyr Japarow dogulun günü bilen gutlady. Türkmenistanyň daşary işler ministriniň Azerbaýjana sapary. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary golf kluby döredler ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Mähriban müştoklar, eger-de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Turkmenistan prolajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden ineke sanyna görüşýänçek, hoşta bolun.